Ýedilenji jelese dinde mejburçylyk barmy ýa ýoklugyny hakynda. Nahmedu we nusalli ala rasulil kerim. Geçenki jelesedäki aýdan gürrüňimde agyr gürrüňler. Näme diýin ahy men? Kuranda gelip okaýaňda, Kurandäki bä musulmançylyk biziň bolup berşimiz bilen äsden deň gelmeýär musulman dogan. Kuran bir zat diýipdir. Pygamber Hudaý ýaranlary Ulakan gaýgysyşymyşdyk. Men munafyk bolamaýyn. Munafyk diýenleri Lä ilähe illallah Muhammed Resulullah diýip, şyň islegine görä ýaşamaýan, şyňa ters ýaşaýan, şyňa ters ýaşamaklygy hakga duýgy eden, özüne düzgün eden adam. Günäkär bolmasyzlyk ýok, günäkär her kim bolýar. Günä bilen ýaşamasyzlyk ýöne. Günä bilen atdy ýaşamasyzlyk. Sahabe-i ikram radiyallahu anhum iňki ulakan gaýgysy nämişdik? Men munafyk bolamaýyn. Munafyk diýenleri musulmana şynasnameýi diýerler. Şu dünýede musulman, o dünýede kafir. Sahabalaň ulakan gaýgysy şemişdi. Hemçinanki Tefsiri Kabulyda üçlenji jildinde tekrilen sefesinde we Tefsiri Ibn Ebi Hatymda şonda-da Hezreti Ibn Abbas radiyallahu anh rowaýatyndan gelýär, Kamen Nebiýu sallallahu aleyhi ve sellem hatiben ýewmel jum'a. Pygamber Huda sen bir gün diýe, juma gün diýe, gürrüň berip diýe, gürrüň berdi diýe. Hutba okydy diýe, gürrüň berdi diýe. Fakale ýa fulan, uhruj fe inneke munafikun. Şonda Pygamber Huda aleyhisselam diýe, 36 neferiň adyny tutup, eý falany ol falany, çyk, sen munafyk. Falany ol falany, çyk, sen munafyk. Falany ol falany, çyk, sen munafyk diýip diýe, Pygamber Huda aleyhisselam şolary at tutup diýe, roswa etdi diýe. Sen hesap et, şo taýda Ebu Bekr bar, Omar bar, Osman bar, Ali bar, Talha bar, Zubeýr bar, Abdurrahman ibn Awf bar, Ebu Ubeýde ibn Jarrah bar, Said ibn Zeýd bar. Ha, şularyň hemmejesi bar. Şoda oturan sahabalar metjit doly adamdan nagadar sykylandyr şolar. Nagadar gorkandyr şolar. Meň adym tutamasyn, meň adym tutamasyn. 36 neferiň adyny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tutup da Şoföri metjitden çykardy diýýär. Emma bu günki gün biziň aramyzda bu jür gürrüň ýok. Şolary sahabe-i kiramy Pygamber Aleyhisselam terbiýe beripdir. We şolar Kurandan şuny düşünipdirler ki, eger biz Allahny razy etjek bolsak, eger biz wagan jennet bize gerek bolsa, wagan biz din diýip şu dünýeden musulman bolup da geçmeli bolsak, nauzbillah munafyk bolup geçmeli bolsak, Munafyk diýenler kyýamatyn jähennemde ýehudiden etek bolýar. Mesihiden etek bolýar. Mejusdan etek bolýar. Materialistden etek bolýar. Butperestden etek bolýar musulman dogan. Olary ebet çykmaklyk ýok. Jähennemiň iň teleke ýerinde. Sahabalar şundan gorkupdyrlar. Wagty ikiden aýaty Kuran okaýarsyň musulman dogan. Biziň bolup berşimiz bilen başga forum gelýär. Biziň şu arymyz şu ile görä bol bermelidir, halka görä bol bermelidir. Ganymat bolsa bolar. Aý Hudaý biler ony diýýär. Hudaý biler ony diýen näme? Namaz okyman gezip diýýär. Eý, namaz okymasaň şeýle, Hudaý biler ony. Hudaý biljegini, Hudaý öz bilýän zadyny bilýär. Hudaý Kuranda aýdypdyr şuny. Namaz okymasaň näme boljagyny. Pygamber Hudaý namaz okymasaň näme boljagyny aýdypdyr. Nälekem Hudaý biler diýip Pygamber Hudaý aýdsa, lap syrahadan sen munafyklyk çykyp köpürtdir. Kime? Yzyna namaz okaýanlara, şo bilen bile arada tutýanlara, şo bilen bile zekat berýänlere, şo bilen meýdan hem jihada gitýänleriň nagadarlaryna sen munafyk diýip goýupdyr. Nämeden üçin? Şoňki bolup ýörse bilen etekdäki etýän işleri bilen deň dämişdik. Dillerine alýan zatlar bilen alyp barýan türk musulmany deň dämişdik. Kuranyny okyp beren bolsa, Kurany bar, özümizi şu Kuranyň öňünde goýaýly. Kuran näme diýýär? Biz niräk barýar musulman dogan? 24-nji aýat Sure-i Tobäni bardan okyň. Biziň köpimizi gözenekden geçirgilşi, biziň bolup berşimiz asyl musulman dogan ýüzde 98-imiz Şerigata görä däl biz. Biz dine görä däl biz musulman dogan. Biziň türkmen sähramyz tiz gelip, azap gelip, porum-porum Hudaý sizi daraň direňe salyp dur. Şu biziň bolup beren günälerimizden musulman dogan. Kurany okyp beren we gulak as. Özümiz Kuranyň öňünde goýaýly. Kul in kana abaukum aýt ey Resul Huda şu ummatyňa eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwajukum zenanalaryňyz we aşiretukum taýfaňyz We emwalun iqtaraftumuha kesp eden ýygnap, ýygnan mallaryňyz, we tijaratun tahşawna kesadaha ol bir tijareti gorkýan üçin kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tarzawnaha gawarýan jaýlaryňyz, sekiz zat şu musulman dogan. Allah taala sekiz zat sanapdyr. Şu sekiz zat näme? Ahabba ileýkum minallahi we rasuli eý Resul Huda, aýt şu ummatyňa, eger şu ýaňy sekiz sanalan zat Ataň bolsun, ogluň-uşaň bolsun, tohum-tüýjüň bolsun, öýüň bolsun, ýeriň bolsun, ýurduň bolsun, zenanaň bolsun. Şulaň hemmejekleri siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa nämeden? Ahabbe ileýkum minallahi we rasulihi. Allah Resuldan mähbubrak bolsa diýýär. Ýagny şu zatlar sebäp bolsa şerigat depelemeklige, şu zatlar sebäp bolsa din depelemeklige, şu zatlar sebäp bolsa şerigaty kenara goýmaklyga, şu zatlar sebäp bolsa ile görä bolmaklyga, şu zatlar sebäp bolsa halka görä bolmaklyga musulman dogan. Ondan soňra we jihadin fi sabili Allahyň ýolunda zähmet çekjek bolaňda, Allahyň ýolunda baraň talaş etjek bolaňda, eneň gapdalyndan çykýar, ataň gapdalyndan çykýar, dogan, tohum-dejin, gardaş, tükän, aňry-bäri şu zatlar sebäp bolup-da, biz Allahyň ýolundan zähmet çekmekden alyp galsa, Allah Taala näme etýär? Tehdit etdi musulman dogan. Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Gözleşiň Allah öz azaby bilen geler diýdi. Allah'yň azaby porum-porum azaby bar Hudaý Taalanyň. Ýürekden arameş almaklyk Hudaý Taalanyň ulakan bir azaby. Soran Hudaý Taala näme diýýär? Wallahu la yehdil kawmel fasikin. Allah fasyk kowmy hidaýat etmez. Fasyk diýýäni Allaň aýdandan çykan. Allaň aýdandan çykan diýip dur ol bir adamlara ki şular tohmy diş dogan gardaş daýy daýda töwereklerini gewrüni görjek bolup şu suratynda şerigat depeleýän adamlara heý şu biziň türkmen saýagyny görüp duran zat. Küle şar bolar bize. Ile görä bolubermelidir. Halka görä bolmaly. Rahatda ýaşaýar, namaz okaýar, araza tutýar, dille la ilahe illallah diýýär. Emma çüňki düşünmän aýdypdyr, dogry şol lä ilähe illaň tersine barýar. Oň elahy kim bolan halk bolupdyr. Oň elahy il bolupdyr. Oň elahy haheşat-y nefsanisi bolupdyr. O şerigat bilen işi ýok. Täze şu bolup ber, şu bilen näme täze jennete-de girjek. Emma Pygamber Hudaýyň ýarlanlary, şo bilen bile namaz okaýanlar, bile arada tutanlary Pygamber Hudaýyň 36-nyň adyny tutup, metjitden çykarypdyr sen munafyk diýip. Biziň günümiz näme bolar kakasy musulman dogan. Şo taýdan sahabalar gorkup gelipdirler. Lä ilähe illallah mübarek kelime. Emma Lä ilähe illallah'yň tagazasyna görä ýaşamasaň, islegine görä ýaşamasaň, hahyşyna görä ýaşamasaň, tagazasyna görä ýaşamasaň, Lä ilähe illallah maňa saňa peýda bermeýär musulman dogan. Kim aýdypdyr? Pygamber sallam aýdypdyr. Näme diýýär? Lä tezalu lä ilähe illallah tenfa'u men kalaha we teruddu anhumul azaba wen nikme. Lä ilähe illallah hemişe aýtýan adama peýda beripdi. Şondan azaby Allah taala narzalygyny başyndan aýyrjak. Mä lem ýestehiffu bihakki. Ta madamy ki lä ilähe illallahyň hakyna ýeňillik etmese diýipdir. Lä ilähe illallahyň haky-da bar onda, o haky bar. Haky näme şu ygraryňa durmaklyk. Onda ýa Resulallah hakyna ýeňillik etmeli diýdigiň näme diýipdir. Sahabalar sorapdyrlar. Lä ilähe illallah peýda berýär diýip durň, azapdan gaýtarýar, Allahyň narzalygyndan daşaltýar diýip dursuň. Emma şyň hakynda kemlik etseň, onda bolmaýar diýip dursuň. Haky näme ýa Resulallah biz bileýlimiň? Hakyny ýerine ýetireýli, Lä ilähe illallah bize peýda bersin diýip sahabalar soranda, Ýazharul amalu bimeasillah, felâ ýunkeru we lâ ýugaýýar diýip. Äp-äşgär günäkärçilik edilip dur, rahatjak edilip dur, oňa etme-de diýilenak, ony bara hem düzelmekligine zähmet-de çekenak diýipdir. Bu zatda ki bu biziň aramyzda bara hem aslynda bir Aslan bir diwanegi bolar, saňa näme? Saňa ýetdimi? Pygamber sallam näme diýýär? La ilahe illallah ol wagty saňa peýda berýär. Sen telekäni inkar etseň, has başarmasaň turup gaýtsaň, has bolmasa bar ahim sen şo goşulman gaýtsaň, has bolmasa kepläp bilmeseň bar ahim sen bar şu mejlisi terk edip gaýtsaň. Emma biziň aramyzda näçe bolar? Biziň aramyzda rahatça otyrys. Aý meňä ýüregim dogry diýip bar, telekeş bilen biz oturýas, arak içýän bilen biz oturýas, at çapgyda biz oturýas. Şetrenj oýnaýan bilen oturýas, pasyr oýnaýan bilen oturýas. Aý men-ä oýnamak, men-ä rahatja otyryn. Halyňki şu zatlar munkar zat, şerigata ters zat. We biz şu zada oturmaklyk musulman dogan, Pygamber sallam mubaryň sözüne görä, bize lä ilähe illallahny peýda bermeýär. Bize şo kepi öwrüp ýüzümize urýarlar, sen ýalan alýarsyň diýip aýtýarlar diýýär. Sen ýalandan diliň lä ilähe illallah diýer musulman dogan şeý diýip aýtýarlar diýýär. Hom şo taýdan inşallah taala Hemmet edeýliň. Maňa men näme forma edeýin-a? Şu zatlary öwrenmeklik gerek. Bula bir gürrüň. Bu gürrüň bilen seň soňky zehniň dogurlanar. Emma amala geljek bolsa, imanyň gawilenjek bolsa musulman dogan çyn imanly hanawadalar bilen, imanly dostlar bilen, imanly mejlislerde, imanly hakgany ulamalar bilen oturyşyp durmaklyk gerek. Ta ki bu zatlar bar ahim adam ýürek duýguda etmeklik döresin. Men etjek diýmeklik döresin. Nawar eşmeklik bilen zehin dogrulanýar. Emma amala gelmeklik kyn musulman dogan. Amala geljek bolsa muňa hem mejlisi gerek, hem mala sohbeti gerek. Muňa bar ahim maiyet bile bolmaklyk gerek. Ta şoň bereketi näme bu zatlar maňa saňa hasyl hasyl bolsun. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.